وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. Allah tebarek ve taala ol tordattır ki sizlerini gicelerde uqladar ve günnizde etdiyen emellerinizi bilýändir. Ondan soň sizi günnizde uykudan turdar ta özüne mugarrer edilen muddetini dünýäde görsün diýip. Ondan soň sizin öwürlip barjak ýeriňiz şoň tarafynadyr. Ondan soň sizin eden işlerinizi özleriňize habar berer. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. والله تبارك وتعالى bendelerine galip ve size hafaza feriştelerini iyi verer. Ta vakti ki sizin biriňize ölüm gelse, şonuň janyny biziň iýeren feriştelerimiz alar. Oşolar hiç bir işde kemçilik we hutaçylyk etmezler. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. Ondan soň şolary özleriniň hakyky mawlasy bolan Allah tebarek we taalaň huzuruna iltiler. Agah bolun, hukm etmek Huda üçin hasdyr. Hakim-i mutlak özüdür we Allah tebarek we taala çakkan hesab alýandyr. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. Ayt, kim size çölün we derýaň maşakkatlaryndan garaňkylygyndan nejat berer? Şoňa ýalwaryp oglynça dua etýän halyňyzda we aýtýaňyz, eger bizi bu beladan nejat berse, elbette biz şükretýänleriň jumlasinden bolarys diýip. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. Ayt, Allah tebarek ve taala size şol belalardan we başga her bir gaýgy gamdan nejat berer. Ondan soň siz ýene Hudaýa şerk getirýäňiz. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. Ayt, Allah tebarek ve taala qadirdir sizlere defäňizden ya aýagyňyzyň aşagyndan azaby bermäge ya da sizlerini ferge edip bäzilerinize bäzilerden jeňli dadyrsyn. Siz görüň, biz nä taryga ayetlerini beýan etdiýärs, şaýet şolar fahm edip düşünsünler. وَكَذَّبَ بِهِ قَوْمُكَ وَهُوَ الْحَقُّ قُلْ لَسْتُ عَلَيْكُمْ بِوَكِيلٍ. Şu wa'de edilen azapny sen gowmuň tekzip edip ýalany nisbet berdiler. Ve halany ki şol zat hakdyr, o waqy bolýandyr. Sen aýt, men size hafiz däldirin, sizi tekzip etmekden men edip tasdiq etmäge icbar ederýär. لِكُلِّ نَبَإٍ مُسْتَقَرٌّ وَسَوْفَ تَعْلَمُونَ. Ve her bir habar üçin mugarrer bolan wagt bardyr. Şol wagtda waqy bolar. Siz tezlikde bilersiňiz.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. ووقتی که sen görsen oltor adamları ki bizim ayetlerimizi maskara edip yalanı nispet berýärdiler, pes şolardan yüz övür we olaryň meclisini terk et ta olar başga söze meşgul bolýança. We eger şeytan unuttursa meclisten turmagy onda ýadyňyza düşenden soň zalim kavm bilen bile oturmaň, oşalar bilen hem meclis bolmaň.